Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň döwlet dükanlarynda azyk önümleriniň gytçylygynyň saklanýandygyny, hususan-da soňky günlerde şekeriň satuwda seýrek bolýandygyny, emma şonda da nobatlaryň döreýändigini habar berýärler. Soňky günlerde Aşgabadyň döwlet dükanlarynda şeker tapdyrmaýar, käbir dükanlarda şekeriň skladlarda ýokdugyny aýdýarlar diýip habarçymyz belliýär. Aşgabadyň käbir döwlet dükanlarynyň işgärleri bolsa şekeriň getirilmänligine bir hepde golay wagt bolandygyny aýdýarlar. Şol birakda da haritlaryň satuwda bolmadyk wagtynda da paýtagt ýaşaýjylary azyk önümlerini döwlet tarapyndan kesgitlenen nyrkdan satyn almak tamaty bilen dükanlaryň öňüne baryp nowata durýarlar. Soňky günlerde şekerden başga iň köp talap edilen haritlar tüwe we paxta ýagydyr. Döwlet dükanlarynda her bir alyja 1 kilogram şekerden we 3 kilogram tüweden köp satylmaýar. Azyk önümleriniň sowdasy köplenç dükanlaryň howly tarapyndan amal aşyrylýar. Nowata duran adamlaryň sany 100 adama ýetýär. Nowatlarda ýaş çagaly ýananlary, garry adamlary we ýetkinjekleri hem görmek mümkin. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä azyk nobatlarynda bir neçe sagat durup 1 kilogram şekeri satyn alan we soňuny üstüne 2 manat goşup satýan adamlary hem görmek mümkin. Habarçylarymyzyň bellemegine görä döwlet dükanlarynda azyk önümleriniň satuwda bolmadyk wagtynda da nobatlar saklanýar we gyt haritlaryň satylyp başlanmagyna tamakin adamlaryň arasynda dawa jenjeliň we hatda ýakalaşyklaryň döreýän halatlary bolýar. Garagum dükanynda şeker nobatynda ýakalaşyk döredi we 3 adam 4-nji birini ýenişdi. Ol agyr ýagdaýda keselhana alınıp baryldy diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri gurrun berdi. Agdalan dükanyň işgärleri ýakalaşygyň bolandygyny tasdiklamadylar. Şol birakda da olar şekeriň dükana bir hepde bäri getirilmänligini habar berdiler. Türkmenistanda döwlet dükanlaryna käbir azyk önümleri, bazarlara we hususy dükanlara garanda esli arzan satylýar. Şu gün şekeriň bahasy 1 kiletine 7 manat, tüwiniň bahasy 8 manat derejesinde saklanýar.